Salam Atawatan Radio gepleşigimizin dinleyijileri bolmuşduklarymyz. Atawatan Radio gepleşigimizin nowatdaky ikinji sanyny size ýetirýäris. Bugünkü sanymyzda size ýetirjek habarlarymyz Türkmenistan Korkudada Halkara Kino Festivalyna gatnaşýar. Dowlatjan Ýagşymradow nowatdaky ýeňişini gazandy. Russiýanyň gazy Özbegistana iýerilip başlandy. Türkmenistan Korkudada Halkara Kino Festivalyna gatnaşýar. Azerbaycan'ın paytahtı Baku şäherindäki Geýdar Aliýew merkezine, şuşa Türkiýe dünýäsiniň medeni paytahty ýylynyň çäklerine, Korkudada 3-nji Türkiýe dünýäsiniň kino festivaly öz işine başlady. Bu kino festivaly Türkmenistanyň bir hatarda Azerbayjanyň, Türkiýanyň, Özbegistanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Tatarstanyň, şeýlekem Gagawuz, Saha Yakutiya, Dagestan, Kabardino-Balkariya, Karaçeýewa-Çerkeziya, Tuva we Başkortistan ýaly Russiýanyň bir näçe sewitleriniň 32 sany çeper, dokumental hemde animasiýa filmleri hödürlenýär. Azerbayjanyň resmi habarlar saýtynyň habar bermegine görä, bu ýurtlaryň filmleri 9-njy, 11-nji oktyabr aralygynda Nizami kino konsert zalynda görkezdiler. Azerbayjanyň Medeniýet Ministrligi, Geýdar Aliýew merkezi, Türksoy, Azerbayjanyň kino agentligi we Baku media merkeziniň gurnabygyna geçirilýän kino festivalda emin agzalaryň hataryna türkmen kino rejissorlarynyň hem bardygyny bellemek gerek. Festivalyň açylyş dawrasyna çykyş eden Azerbayjanyň Medeniýet Ministriniň ordinatary Farid Jafarow bu festivalyň maksadynyň Türkiýe dünýäsiniň arasynda medeni hyzmatdaşygy ösdürmekden ibaretdigini belledi. Mälim bolşy ýaly Korkudada Halkara Kino Festivaly 2021-nji ýyldan bäri geçirilýär. Şu ýyl bu festivalyň ilkinjisi Istanbul şäherine geçirilipdi. 2022-nji ýyly bu festival Bursa şäherinde guruldy. Üstümizdäki ýylda bolsa onu Azerbayjan Respublikasy kabul edýär. Dowlatjan Ýagşymradow nowatdaky ýeňişini gazandy. Türkmenistany türgün Dowlatjan Ýagşymradow häzirki wagtda çykyş edýän Bellator ýarşynyň çägini nowatdaky tutuluşyna çykyr. Onuň nowatdaky tutuluşyna garşydaşy Polşaly Masej Różanski boldy. Yarım agrarymdaky tutuluşyk Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň San Diego şäherine Bellator 300 ýarşynyň çäklerine boldy. Bu tutuluşykda türkmen türgüni garşydaşyny emin agzalarynyň çykaran netijesi bilen 30-20, 29-28, 29-28 hasabyna ýeňdi. 34 ýaşyndaky Dowlatjan Ýagşymradow Bellator ýarşynyň çäklerini 3-nji ýeňişini gazandy we olar umumlykda 18-nji ýeňişini bayram etdi. Mälim bolşy ýaly Ýagşymradow şu ýylyň martynda Bellator 292 ýarşynyň çäklerini emin agzalarynyň çykaran karary bilen Litwaly Julius Anglikasy ýeňmek başarypdy. Mälim bolşy ýaly Ýagşymradow şu ýylyň martynda Bellator 292 ýarşynyň çäklerini emin agzalarynyň çykaran karary bilen Litwaly Julius Anglikasy ýeňmek başarypdy. 34 ýaşyndaky Dowlatjan Ýagşymradow 2020-nji ýylyň dekabrynda Bellator ýarş gurnawjy kompaniýasy bilen şertnama baglaşypdy. Russiýanyň gazy Özbegistana iýerilip başlandy. Şu gün Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew hem Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň gatnaşmagyna Russiýanyň TV gazynyň Gazagystanyň üstü bilen Özbegistana, Merkezi Aziýa merkez gaz geçirjisi arkaly iýerilip başlanmagyna baglanýan dawra geçirildi. Russiýada resmi saparda bolýan Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew hem-de Russiýa iş sapary bilen baran Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew bu dawra gatnaşdy. Taslama Russiýanyň eksport uğurlu TV gazynyň diversifikasiýalaşdyrylmagyna mümkinçilik berer. Şeýlekem Özbegistanyň TV gazy bolan zerurlyklaryny kanagatlandyrmaga ýardam eder. Biziň ýurtlarymyzyň tenagatynyň ösmegine goşun goşar diýip Kasym-Jomart Tokaýew dabaradaky çykyşyny belläp geçdi. Şeýlekem ol ýurtlaryň arasyndaky durnukly durmuş ykdysady ösüşde TV gaz podugynyň ornunyň uludygyny belledi. Gazak lideri bu gaz geçirjisiniň 20 000-dan gowrak kilometri Gazagystanyň çäklerinden geçýändigini bellep, onuň ýyllyk geçirjilik kuwatynyň 255 milliard kub metre deňdigini mälim etdi. Geljek ýylda Russiýa Gazagystanyň üstü bilen Özbegistana ýylda 218 milliard kub metr TV gaz eksport eder. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bu tassamanyň behbitli taraplaryny bellep, Özbegistanyň energiýa üçinçiligine goşmaça çeşmelere eýe boljakdygyny, şeýlekem ýurdun öý hojalyklaryna hem-de durmuş maksatly desgalaryny bökdönsiz ýyllyk hem-de elektrik energiýasy bilen öpçün etmäge şert döretjekdigini belledi.
Atawatan TV radio gepleşigimizin mehriban dinleyijileri, şu günki size yetiren habarlarymyz size gyzykly bolandyr diýip umyd edýäris. Biz bolsa Atawatan TV radio gepleşigimizin inneki sanyna çenli siziň bilen hoşlaşýar. Sag bolun.